Assalamu alaikum. Merhaban TikTok'taşlar. Hemmeňizi owadan günde biziň garşymyzda hoş gördük. Bugün ýagny Türkmenistan döwletimizde bir owadan ajaýyp bayramçylyk, medeniýet we sunugy işgärleriniň senede magtymyl pragynyň şygyryýet günü, ýagny 2026-njy ýylyň 27-nji iýun günü biz ýene-de bir döwletli ojagyň şatlygyny paýlaşmak üçin ýola düşýäs. Biz bugün Türkmenistan etrawynyň nadykly ýyjyp kengeşligine döwlet agamadan döwlet kulyfyň döwletli ojagyna mehmançylykda bolýas. Döwlet agamada 56 ýaşynda bolmak bilen, dermanly gelejemede bolsa 53 ýaşynda bolmak bilen gutlaýar. Muň adyny gutlaýar. Elbetde prezidentleriniň, Mekan we Nazar ogullarynyň şeýlede Jemal gyllarynyň adynyň bagtyar atenäni mübarekleýäs we owadan pursatlarym Jehun Production hem internet sahypalaryna hem bilen paýlaşýar. Elbetde bugünkü döwlet agamadan dermanly gelejemeden merhaban prezidenti Mekanjan biziň kardeşimiz, ýagny Jehun Production'ın bir ezberelli video operatorlarından biri. Bugün Wepa Pirjalow hem biz bilen bile. Mekanjan, dädiň ýaşadym boldum. Mamam ýaşadym boldum. Öňde toýdyk geleli. Däde bay. Mekan, ejeň dädiň ýaşadym bolsun, görje ogluk bolsun Allahjan. Sen durmuşda öňde şeýtip berläk gelmek, surpriz et gelmek netiýesin. Assalamu alaikum. Kutluwan doglanýyňyz. Kimiň adyna geldik? Elbetde perdetleriň adyna geldik. Ogullaryň adyna, gyýdyň adyna geldik. Hawa mehmanlar sizden ýekeje haýyş bar. Ede şu pursatda Durut Halifaň ýol başçylygyna hemmäňe bir gowy edip el sarpsalyň. Ana. Döwlet aga dermanly gelneje ömrüňiz uzak bolsun. Ene bugün çağajaklaryňyz sizi şeýle şaly günüňiz bilen, doglan günüňiz bilen gutlamagy makul bildiler. Prezidentleriňiň adyndan, ogullaryňyzyň, gyýdyňyzyň adyndan size uzak we şatlykdan, gowluklardan dol ömür ardy edýäs. Prezidentleriňiz hem sizi hemişe şowluklar bilen begendirsinler. Olaryň bagtyna gowanmak seni tiýetsin. Şol bagtly günlere siz gowanan wagtyňyz şaýat bolmagam bizi nesip etsin. Indi bir prezidentleriňiň adyndan sowgatlar bar size şu günkü günüňizi. Siziň 56 ýaşyňyz, siziň hem 53 ýaşyňyzyň dogulanyny ýatlap durjak. Ine Mekan oguluňyzyň, Nazar oguluňyzyň şeýlede Jemal gyýdynyň adyndan şularyny size toýa geýmekli tiýetsin. Mekan ejekem aýnada sowgat bar diýdi, aýna jeketi. Sizmi? Mutlu bolsun. Ýylgyra galaçyk sowgatlaran adam bir güler zat eder. Şeýlede kulyplar üçin ýene bir şatlykly gün eken, üçem doglan gün eken siz üçin bugün Moskwada ýaşaýan agaňyz, Sapalak agaňyň bugün doglan gün eken men Jehun Production'yň kamerasy arkaly Sapalak aga Russiýanyň ýaşaýjysy size de uzak ömür ardy edýän janyňyz sag bolsun. Türkmenistandan gyzgyn salam. Nem süýjülük tortu bar ýerite prezidentleriň adyndan häzir dagdyrys. Däde aýyny gowşursa Türkçesilen. Ene biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Pirjalow şu gün ýöretişi portretleri gowşurmak üçin toýun taşlak aýtdy. Assalamu alaikum. Ene döwletli ojagynyň törüni bedäp dursun suratlar. Size de şu günkü dogulanyňyzy ýatlasyp dursun. Toýkan bolsun diýiniz. Däde mama ýaşyňyz ýygyň bolsun. Goýragyň ýaşyny olsun. Janyňyz sag bolsun.
Tamam yaşımız yılmasın göreceğim olmaz. Ya tamam yaşımız ne bir şey bizim vaktimiz ama tamam. Şimdi şu yerde Edilyan yakın arasıya varan bir kardeşimiz var. Merdan Kulif'in adından kutluyor sizi. Merdan'ın arzularını Durut Halife devam ediyor. Gel ağam. Canın sağ olsun. Hizmetlerinize Tanrı elkan hemmeğinizden şahitler. Devletinim, mağını gelin, yaşınızı diyeyim olun. Öyünüz elmede ama toy dikkeleri. Al yaşınız yok bolsun, gözünüz olup bolsun, toyluğunuz köp bolsun. Allah saçaklığını toyuya bolsun. Yaşınız yok bolsun. Oğullar da atlasın. Perlentlerin yaşını olsun. Yaşınız diyeyim olsun, göreceğiniz kovulup olsun, tezgürlerimiz şunlar yanı olsun. Sağ olun. Devlet ağana yaşlıyım olun. Geleceğim ben. Toy dikkelerine. Yaşlıyım olun. Mama, baktı ol. Devlet ay baktı ol. Devlet yaşımız yemesin. Devletler mağul yaşınız yemodun, göreceğiniz kovulup olsun. Çağlarının vaktine olup yaşamak mezer etsin. Artık çoğuluk doyluğunuz oturmağa meyer etmeyesin. Devlet ağa derman yaşınız yemesin. Görün yaşınız. Devlet ağa derman yaşlı mı? Devlet ağa mama baktı ol. Yine de selamun aleyküm. Yaşı değil mi olun? Gör olun yaşını. Devlet ağa geleceği yaşınız yemesin. Canın sağ olsun, göreceğiniz dünya kovulup olsun. Cahanna şeyle eviz iki insan vara. Dile gidiyen olur için büyük bir vara. Yaribim bilalardan sen olur yuğura. Ömrü vakı bir gidarım şulgaşı insana. Ol bir kevem menin fejdegehim. Ol bir kakam ezip kıvlagehim canım. Derdime dermanım. Sevmenin iki dünyam cennetim imanım. Ol bir kevem menin fejdegehim. Ol bir kakam ezip kıvlagehim canım. Derdime dermanım. Sevmenin iki dünyam cennetim imanım. Men olurun radilığın mıdam isleyene. Şöyle dilin radısına yeter mükem yana. Olun doğa dilekleri ömür koşur cana. İlmadama minnettarım şol iki insana. Ol bir kevem menin fejdegehim. Ol bir kakam ezip kıvlagehim canım. Derdime dermanım. Sevmenin iki dünyam cennetim imanım. Ol bir kevem menin fejdegehim. Ol bir kakam ezip kıvlagehim canım. Derdime dermanım. Sevmenin iki dünyam cennetim imanım. Maşkala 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 menin evim maşkala. Maşkala maşkala barını bak maşkala. Maşkala maşkala Kalkınar yürün bağırardığım dilerim. Bolsanız yanımda bolmol başka gereğin. Yüzü nurlu kakam izim doğun nurum ağrım uyan.
men şükür Allah'ım. Maşgala maşgala menin edil maşgalam. Maşgala maşgala barını bak maşgalam. Maşgala maşgala menin edil maşgalam. Maşgala maşgala göz nurum başgalam. Gülüşen kaygan adamı paylaşan, ayırmasın yakınlamdan kola vereyim yaradı. Gülendi değişip gülüşen kaygan adamı paylaşan, ayırmasın başkalarının kola vereyim yaradı. Yüzün uğurlu kakam ecim doğunlarım ağım uyan. Sizin varlığınızı mıdan bağıtlı men şükür Allah'ım. Yüzün uğurlu kakam ecim cigilim kim ağım uyan. Sizin varlığınızı mıdan bağıtlı men şükür Allah'ım.